Agşamyňyz haýyrly, hormatly watandaşlar! Sapar aga, hoş geldiňiz! Ýa, hoş bulduk, Kemine salam! Hawa. Diňleýjiler, ildeşler, size-de salam! Buýur, Kemine! Hawa, Sapar aga, topraksyz, watansyz, ýurtsuz millet, millet ýa-da biz özümiziň gürrüňimizi, hawa, edýäs bu gün. Ýa, bu türkmen bolýarmy? Türkmeniň, hawa, kesgitlemesi şu wagt Şeýleräk gynansakda. Biz baba bu zatlaryň gürrüňini ederis. Esasy, ýo näme üçin bir millet topraksyz, watansyz, ýurtsuz galyp bilýär diýlen bir ýagdaý barda. Soň ýaňy şu taýa gelmezden öňürti Sapar aga bir nemäni deňeşdirdim. Özbegistana uçýan Türk howa ýollarynyň bilet bahasy bilen Türkmenistana uçýan Türk howa ýollarynyň bilet bahasyny deňeşdirdim-de. Soň siziň pikiriňizçe näçe esse tapawut bardyr arasynda? Bu esse tapawut bolmaly däl, gaýtam Özbegistan bilen ýakynrak diýseňem deň araça nemesi deňräk bolmaly. O Taşkent bizden biraz daha uzakda-da ýaňky. Uzagrakda-da bolmaly. Aslynda seretseň şeýleräk. Hawa, indi Sapar aga geçen iň ýakyn bilet nemetde. Näme diýýärler oňa? Biznes klasa galypdyr. Iň soňky bilet. Olam gutarypdyr seretdim. O 1700 dollar. Biznes klas iň soňky bilet birinji sentýabrada. Indi şu wagt birinji sentýabra bilet ýok. Istanbuldan Aşgabada. Aşgabatdan Istanbula diýeli. Aşgabatdan Istanbula 1700 dollar. Hawa. Iň soňky galan biznes neme. Soň men häzir şu taýdan Iň soňky onunjy sentýabrda bar ekeni. Ekonomiýa klasyna. 1100 dollar. 1100 dollar Aşgabatdan Istanbula. Şu wagt iň ýakyn, iň arzan bilet Aşgabatdan Istanbula 1100 dollar. Taşkentden Istanbula näçedir öýdýäňiz ine? Hiç nemem ýok bilemok. Hawa Sapar aga hawa 118 dollar. Birinji sentýabra bar. 118 dollara Taşkentden Istanbula Türk howa ýollary bilen gelip bolýar. Ne men aýdyp biljek nemem men Oslodan Wilnusa Ýa Riga ýygy-ýygydan uçýar-da. Kä halatlarda 20 dollar, käbir halatlarda 40 dollar bolýanam wagty bar, bir gijräk, nemeräk, ýakynrak neme alsaň, 30 dollar. Ine, şolar ýalak neme indi. Elbetde, Oslodan Wilnusa Ýa edil Türkiýä nemeden ýalak däl bolmagy mümkin. Ýöne Türkiýede-de 200 baýaky Wilnusdan ýa Rigadan 230, 200, 180 dollar ciwarynda. Elmydama köpden bäri şunda. Hawa Sapar aga indi bu muny aýtdym soňky nemeleriň hemmesini bir ara getireli. Ine Türkiýeden deport edilip başlandy. O habarymyz bar. Neme habar web sahypamyza ýazyldy ildeşler. Web sahypamyz açylandyr geçen geçen diýen şu hepdäniň birinji güni. Bir hepde bolýar-da. 6 gün boldy. O web sahypamyza da ýygy-ýygydan göz gezdirip duruň. O taýda-da gyzykly ýa-da YouTube-a ýa-da beýleki ýerlere çykmaýan habarlar çykyp başlajak ýuwaşlyk bilen entek bir käbir test döwründe-de. Bunu sen Gurbangula-da duýdurýaňmy ýa-da O olar eýýäm girip, oba girip seredip başlandyrlar. O analiz edýändirler. O degme zady. Näme etjek bolýarlar bu taýda näme üçin düzdüler buny? Ýene näme? Laýk zat goýanokmy gowy bolupdyr erbet bolupdyr. Eý laýklara köpelenok entek bilmedik ýaňky. Wagtyň geçmegi bilen olaram laýk goýup başlarlar. Çydap bilmän. Soň deport edilýär-de Sapar aga. Deportam Erzurumdan edýärler. Ýagny şu. Demek kimi deport edýärler? Türkmenleri. Türkmenleri deport edýärler bize ýany. Türkiýeden türkmenleri Türkmenistana deport edilýär şu wagt oba eýýäm 6-njy awgustdan bäri edilip başlapdyr. Şu wagta çenli 12-13 oba sapar uçuş oba amala aşyrypdyr-da nemeden Erzurumdan Çärjewe Türkmenabada sapara. Indi gyzykly tarapy näme üçin bu adamlar oba tutulan adamlara İstanbulda tutulýar. O 80% türkmen şu taýda we İstanbulda geçirilýän bolmaly maňa aýdylýan nämä görä. O taýdan tutup Erzuruma alyp gidýärler. O taýdan hem samolýota mündürip Türkmenistana ugradýarlar. Bunuň manysy näme? Bu bir. Diýmek, kemine bu mana geçmäkä, ine biz näme barada gürrüň edýäs, dünýä näme barada gürrüň edýär? Dünýä şu ýaňky e, Putin Prigožini e, ýa samolýotda uçup barýarkan ýarypdyr diýip, şeýle gürrüňler näme diýýärler. Bizem deport barada gürrüň edýäs. Topraksyzlyk barada, ýurtsyzlyk barada. Hawa, topraksyzlyk barada, nemelik barada. Indi sorag çykyp biler, bu nähili bolupdyr, beýle bolupdyr, beýle bolupdyr. Hemme kişi şo gürrüňini edýär, sizem sesiňizi çykarýaň, çykaraňzok diýmeklerem mümkin. Ýaňky o diňleýäs bu gyzykly neme türkmenlere degişli ýeri göni bolmasa-da ýöne-de gönüdenem has gönüräk degişli ýeri bar bolmagy mümkin. Şonuň üçin bizem öz bilýän zadymyzy Pikir edýän zadym, bilýän zadym-da ýok bolmagy mümkin kemine, sebäbi bizden bular gaty uzakda. Pikir edýän zadymyzy aýdyp biler. Putin bilen ikisiniň arasyndaky dawa jenjeli ýa nemäni bilýändir, muny gaýtalap oturmaly däl, ýa Putini almaga Rostowdan Moskwa tarap hereket eden owa ýa Wagner toparyň başlygy Wagner neme ýa Prigožin. Näçinji nemededi kemine şol Şöyle bir iki aý ýa geçendir ýa geçen däldir. 24-ünde nämäniň iýulyň ýok iýunyň 24-ünde. Hawa. O şo wagt o bizem öz nemämizi beripdik şo wagtam kemine. Hawa sizem aýtdyňyz Halmyrat aga-da aýtdy samolýot düşdi bolar ýene bir zat bolar diýip. Hä şeý diýdikmi? Hawa şeý şeý diýdiňiz. Bilýän ekenik sebäbi buny ýaňky Prigožin samolýodyny Mars Marsdan gelip ýykan neme atdylar-da. Biz marsýanlar bilen gürleşýäs. Keminde şolar aýtdy. Iki aýdan bir neme. Orslaram şolary gözläp ýör. Hawa, sebäbi neme Putin seni öldürjek däl, saňa hiç zat bolmaz. Hawa. Diýip garantiýa berdi. Ýaňky beýleki Belarussiýaň nemesem Lukaşenko. Araçy boldy. Menem ýaňky neme diýip, garantýor diýen ýalak. Bundan bu ikisi hiç wagt ýalan sözlemeli adamlar däl. Şonuň üçin ýaňky tutanýerli adamlar da. Marsianlar urmasa başga hiç kim urup bilmeýär-de. Sebäbi graždan samolýodyny ýaňky öz ýurdunyň üstünde ýarmak ýa-da aşakdan urmak bu terrorizm. Sebäbi Putin hem terrorist däle meňzeýär. Hawa, bir şeýdip ynanaly. Hawa, beýlekem şondadyk. Şonuň üçin buny marsianlar etdi. Men şony gaty gowy neme edýän, sebäbi gürleşip durun-da günde şu marsianlar bilen. Ne bize degişli ýeri şol. Bu nägilek bolanda-da bize ýa täsiri gaty uly bolar. Sebäbi biziň şolar bilen bagly ýerimiz kän-de. Kemine. Biz şolaň hemaýatynda, ýaňky garantýorlugynda ýaşap ýören millet. Gol astynda däl-de, o hemaýatyndamy? Hawa, bizi siz garaşsyz bolduňyz diýip 30 ýyl allap gezen ekenler-de. O-da orta çykdy. Hiç zadymyz garaşly, garaşsyz däl eken. Indi ýaňky marsiýanlar Putinem ortadan aýyrsa, ondan soň biz garaşly bolup, garaşsyz bolup bileris kemine. O-da golaý, marsiýanlar. Işleýär şolar. O şeý diýeli. O. Danin biz öz meselelerimize ýuwaşlyk bilen geçeli bula. Hawa, men onda bir sorag bereýin Sapara. Nirä geçjegiňize men düşündim öýdýän. Ýalňyş bolsa öz bileniňize geçiberiň ýöne. Ine biz şu topraksyz, ýurtsuz, watansyz enteşip ýören, iş ýok, nämäň nämedigine-de düşünenok halkymyz. Ýaňky bunuň oba sebäbi näme? Men şeýle bir sorag bereýin. Oba sebäbi garaşsyz däldigimiz bolmaly ilki bilen. Ondan ýok biz garaşsyzlyga çykdyk, ine biziň konstitusiýamyz bar, prezidentimiz bar, oba halk maslahatymyz bar, ýene şoňa meňzeş nemeleri O delil getirip berjek adamlar kändir, ony bilýäs. Ýöne şoňa garamazdan de fakto görüp oturan zadymyz, biziň ýaşaýan zadymyz watansyz, topraksyz, döwletsiz bir millet bolduk-da. Ine, bu ilkinji mysallary Türkiýede 2 milliondan gowrak adam bar diýýär Türkmenistanda. O 2 milliondyr, million 800 müňdür. Million bolsa da az däl. Hawa. Takyk aýdyp biljek bir hiç bir gurama ýa gurluş ýa adam ýok. Meň aýdýanym ýalňyş bolsa, ine Türkmenistanyň biz eýesi diýip oturan adamlar bardyr. Şolar Sapar aga sen gaty ýalan sözleýäň. O şo taýda 2 million ýok, 1 million, ýarym million ýa-da hiç türkmen ýok diýip aýdyp bilýärler-de. Biz ýalan sözleýän bolsak, ýöne biz edil takyk diýmesini bilmesegem, şoň 2 milliona golaýdygyny takmynan bilýäs. O bir. Ikinji, şol adamlary eýýäm näçe ýyl? 19-njy ýyldan bäri biz takyp edip gelýäs-de. Ýa-ni eýe çykýan döwlet ýok-da şo 2 milliona. O-da bir neme. Ikinji neme, ine şu wagt Erzurumdan diýdiň dämi? Samolýotlar uçýan bolsa, şu baran adamyny o nähili işlem bilen kabul edýärler? Ýa Türkmenistanda. Men şony bir gürrüň berseň. Gürrüň bereýin Sapar aga. Bir üç-dört maglumat geldi. Üç-dördem bir-birinden garaşsyz bolmagyna garamazdan meňzeş. Şeýle. Erzurumdan uçýanlar göni Çärjewe barýarmyş häzirlikçe. Çärjewde bir lager gurnapdyrlar. Şo taýa salyp çykarýarlar bir 5-6 gapydan sokup çykarýarmyşlar. Nirde işlediň, näme etdiň, näme boldy, kim bardy ýanyňda, başga şu şeýle işleri eden barmy diýen ýaly soraglar soraýarmyş. Ýa-da soraga tutulýanlaryň köpüsä ýa-da narkomandyr ýene näme, ýagny Türkiýe köpräk şu neşä oturanlary ugradyp durmuşda. Barýanlaryň häzirlikçe köp bölegi şeýleräkmiş. Şu Türkmenistandan çykyp gaýdanlar-da wagtynda. Ine siz aýtdyňyz-a, gürrüň etdik ekranda-da. Şol neşä oturanlar ine nirede şolar häzir diýip. Ine şolar Türkiýede eken. Indi yzyna gidip barýarlar. Olar owa soň beýleki bir ahlagy demesi ýerinde adamlar bar. Olar bilen biraz çekeleşmeler bolýarmyş. Biraz bir demeden geçirýärmişler-de. Şonuň ýaly maglumatlar bar. Sapar aga, oba bu indi bilmedik ýa bir çäre bolmaly-da, çäreden başga zat däl. Ýa biz şeýle kabul etdik muny. Diýmek, şol adamlar Türkmenistana äkidilýän adamlar Türkmenistanyň watandaşy bolmaly. Hawa. Indi bir başga bir döwleti göz öňüňe getir, islendik döwleti, hiç biri ýurduň daşyna çykýar. Bir aý, iki aý, bir ýyl, iki ýyldan soň öýüne gelýär-de. O şony bir lageriň içine salsalar, o nähili reaksiýa bu? O da bir adam, bir adam däl, ählisini gelen Şu öz ýurduňa barmadyk ýaly bolýaň-da. Şonuň üçin. Ine, şu taýda, bu taýda-da şolar ýalak nemeler bar. Bu lager diýip aýtsaň neme, ýöne şu daşary ýurtlary o bir belli bir möçberde işleri, işlemleri tamam bolýança saklanýan kamplar bar-da. Adyny bilemok. Meksikadan Amerika barsaň mysal üçin. Hawa, ýöne ýok, Şwesiýada-da bar, nemede-de bar. Ýöne ol daşary ýurtlular üçin. Ha. Şony döwletiň içine salmalymy, salmaly däl. Şolara wagtlaýyn oturum bermelimi, bermeli däl, ýa yzyna ihraç neme etmelimi, goýbermelimi diýlen meseleler çözülýänçä, o taýda bir hepde oturanam bar, bir aý oturanam bar. O dawalyrak, nemeliräk, adwokatly nemeliräk bolsa köpräk oturanam bar. Ýöne olar bu döwletiň watandaşy däl. Bu döwlete ýagny sygynma nemesinde, talabynda ýa-da şoňa meňzeş meseleler bilen gelýän ýabanjy neme bulara ýabanjy diýilýär-de. Türk dilinde aýdanda. Ýa-da türkmençe näme bolýar? Keseki. Ýok, türkmençe-de ýabanjy bolmaly. Ýabanjy bolmaly oba. Keseki diýýärler köplenç. Daşary ýurtly ýa-da. Oba indi Türkmene, öz watandaşyna şolar ýalak edýän bolsa, bularam öz watanynda ýabanjy bolýar, keseki. Başga düşündirişini. Hawa, onda biz kimiň ýurduna barýas, Sapar aga? Hawa, hawa. Bizi nirde garşylaýarlar, bu adam ýalak garşylanýan ýer barmy? Aý, ýok. Näme üçin bolsun? Öz ýurduňda ýok bolsa. Hawa, indi bizi o ýurt kimiň ýurduna barýas Sapar abi Türkmenistan. Hawa. Kimiň ýurdy? Eýesi kim onuň? Marslylarmy ýa-da olara? Sorap görün. Pri Prigožin öldürenler Türkmenistanyň eýesi bolaýmasyn? Ony sorajak kemine soňundan siziň öňüňizde hasabat berer. Men bir pikir edeýin, marslylar bilen gürleşeýin. Gaty geň nemeler bar, ne bolýan zatlar. Ýöne men Türkiýäň pozisiýasyny gaty nähili diýeýin, geň görüp takyp edýän-de. Geň, ýaňky Türkiýäni biz uly bir döwlet diýip, dünýä kabul edýär, bizem kabul edýäs. Hakykatdan bir hormatly neme, bir sylag zat goýulýan, aňyrdan gelýän taryhy hemme zady bir belli bir döwlet diýip kabul edilýär-de. Ýöne ýa Türkmenistan bilen, ýa islendik döwlet bilen, ýeke Türkmenistan bilen hem däl, ýa masa altyndan ýa-da berduan altyndan şular ýalak özem bu ujyz nemelerde ýaňky Prigožin bilen Putini-de ýakyşdyryp boljak zat däl-de. Şular ýalak bolýan zat. O bir döwlet demesinde, ýa döwletiň kanuny bolýandyr. Hemme üçin deňdir. Ýa daşary ýurtly üçin hem ýörite kanunlar bardyr, düzgünler bardyr, tertipler bardyr. O o-da ýa gizlenip börülen däldir. Ýöne Türkmenistan üçin ýaňky bular Türkiýäniň içinde-de gaçak elinde dokumenti ýok, neme ýok. Kowalanyp gitjek ýerine gidip bilenoklar. Gidäýende-de ýolda barjak ýerine barjagy, barmajagy nägumany sebäbi islendik adam indi şu wagt türkmen bolsaň rahat Ýa kamplary ýygnabermeli-dä. Onsunyň içinde iki sanyny ýa bir sanynyň dokumenti geçerli bolup biler. Galan dokuzynyňky, sekiziňki. Ýo şu barýanlaryň diýä köpüsiniň ýaňky ol pasportam ýok diýä-de ýaňky ýurduň içinde ulanylýan pasport bar ya Türkmenistanda. Şo barmyş. Ol daşary ýurda çykýan pasporty ýokmuş ellerinde barýanlaryň. Şo dereje ýaňky näçe bolýar bir 12-13 ýyllyk Türkiýede gezip ýörenler-de. Ha. Ýok, pasporty bermeseň bolmaz-a bu görgülerde pasport. Bu pasport berilýän organ nädip işleýär? Bu da bir ne? Bunam marslylardan soramaly biz. Şu Prigožini kim öldüren bolsa Sapar aga şu marsly öldüren marslylar Türkmenistana da jogapkär. Ýok, ilki öldüren marslylar ýöne neme şübheli. O da o da takyk däl ýöne ondan ikinji, üçünji oçurda Putin, Putiniň soňky oçurda. Öňünde marslylar bar, ondan başga-da planetalar bar, olardan gelenler bar. Şübheliler. Ýöne Putin hem şübheliň hemmesinde ol ýöne syrasy yzda. Bäşinji altynjy Ol söz berdi de. O ol söz berdi seniň bilen. Saňa deginjek däl diýip. Özem Kremliň içinde berdi ony telewizorda dünýe gördi. Hawa. Hawa. Biz gürleşdik diýip özi öz dili bilen aýtdy. Hawa. Şonuň üçin o näme üçin bir graždan samolýotyny öz ýurdunyň memesiniň içinde At demek, düşür. Onda diýmek biziň topraksyz, ýurtsuz, watansyz galmagymyza-da Putin günäkär däl bolýar-da. Marslylar. Marslylar-da birinji şübhelimiz. Hawa. Dogry. Şony ortadan deliller bilen ortadan aýryp bilsek, soň şu Putin galýar arkada. Hmm. Ondan hem şübhämiz bar. Putin hem ýeke Putin däldir, ýagny kollektiw Putindir. Sebäbi Putini getiren adamlar bar-da. Hmm. O KGB getirdi. KGB, KGB-niň bir kollegiýasy bardyr. Dört adamdan ybaratdyr. Ýurdy dolandyrýan şolar. Putin şolaryň getiren adamsy. Putin olara güýji ne derejede ýetýär, ýetenok ol demeli. O ýaňky Prigožin meselesinde-de Prigožin Putiniň adamsy däldir. O ine şony ine jemgyýete biraz demeräk düşündirýärler. Putin, ýagny Prigožin Putiniň şef powur diýýärler. Şef powur bolmak üçin o KGB-niň nemesinden geçmän, şoň agenti bolman o tak şef powur bolup bilýän däldir. Ýa göz öňünde tutup, hiç ýerde-de şeýle neme däldir. Ol ýaňky birinji adamyň naharyny bişirýän adam. Köçeden tutup ýa ol öz adamsyny getirip goýup bilýän däldir. Ýa bärde Orsýetiň içindäki dawa Putin bilen şu Putini getirenleň arasyndadyr. Dawa bar bolsa. Hmm. Ýa ýa marsianlardan soň ne şolar bilen düşünişmeli. Dogry. Orsýetiň demesi ýa çözümi kyn. Bulaň nemäni öldüren soň iň kyn ýagdaýa düşene Putin. Putin bundan öldürenem bolsa, öldürmedigem bolsa, ýa içinden çykmasy iň kyny Putin. Hmm. Yani Putini getiren adamlar oý olar Olar kimdigini hiç kim bilenogam-da, takmyn edýärler-de. Hmm. Onuň üçin olar ýaňky bu publiçni Putin ýaly publiçni adamam däl. Käbirleriniň ýaňky adyny tutulmaýanyna bir kil bolanam bar. Hmm. Olar üçin hiç zat bildirenok. Düşündim. Şonuň üçin bärlerde ýaňky çözülmedik, düşülmedik zatlar entäk kän öňümizde. O kän kelleagyrylar, üýtgeşik zatlar bolmaly. Ýöne bir neme bizi biraz demetdirýän, köşeşdirýän diýeýin-de. Begenip, gynanyp ýörer ýalak deme aýdyp biljek däl. Ýaňky Prigožin, ýaňky Ors imperiýasyny o çagajygy legende suwa düşürilýär. Ýaňky legeni alyp serpip goýberipdir çagasy bilen bile. Şo çagasy-da Putin şo nemäň içinde oturan. O Ors imperiýasy. Ýa o bu imperiýa diýlen neme ýykyldy, bir wagt ýykyldy. Ýöne inersiýasy bilen entäk ýene-de dört-bäş ýyl gitmegi mümkin, üç-dört ýyl gitmegi mümkin. Bu imperiýany eýýäm neme etdiler. Hawa, indi ýüzüp barýar ýany, uzaklaşyp barýar. Hawa. Muny ýene-de şo marsianlar kömek eder. Hawa. Dogry. O bize-de şular nemeden soň ýeňlemeli, soň onnoň türkmenlere pasport berip başlarlar, ine orsýetdekiler bolýar. Görersiň. Hawa, ine ol tema-da açyldy. Hawa, diňe pasport däl Sapar aga. Ine, hawa, altyn gelnejemiziň hem hawa topragy berilermi yzyna ine. Hawa, indi ine şu barada Kemine men kän pikir edýän-de. Ine, Köp kişi buny bir bir görgüli maşgalaň ojagyny ýykdylar diýip düşünýändirler. Ýöne şu gelin, şu daýza diýeli, şu doganymyz ýaňky buň bir nemesi bardyr. Ony hakyky genetik nemesinde Entäk sandygy abat bozulmadyk türkmen bar bolsa bu zatlara düýbünden başgaça düşünýändir we şu ýagdaýy şu gürrüňi diňläp ýaňky adamyň şu taýynda şah damar diýip bir damar bolýandyr. Şo tors edip hökman galaýmaly. Şol demesi şah damary oýanmaýan türkmen bolsa Onda ýa guýrugyna seredip görmeli, yzyna seredip görmeli. Hawa, hökman bir ýerinde hawa, bozuk bolmaly-da. Bu ine şu gelin türkmeniň näme diýeýin, indi müň ýyllap şu günlere ýeten bolsa, şu milleti, ýaňky taryhy nemesini, däp-dessuryny, edebini, genetik nemesini bir zatlar getirýär-de. Şu hamyr maýany şu şu ýerde görýän diýýäňizde. Ýa dogry aýtdyň Kemine, gaty dogry aýtdyň. Şu hamyr maýany saklap oturan, edip oturan Ondan oňa nesilden-nesile geçirip oturan biziň nemämiz şu milli genetik kodumyzyň nemeleri, eýeleri şular. Ýöne şu altynlar bolmasa türkmen düýbünden ýok bolup gidýär. Bu altynlaram gaty az. O-da ine türkmen üçin uly howp diýlen nemäni ine şo taýdan alýan men. Onnoň altyn birine ýüzlenýändir. Onda kime ýüzlenýänini hiç kim bilýän däldir. Altyn ynsana ynsanlara, ynsanlyga ýüzlenýär-de. O o ynsanam ine altyn türkmen dilinde gurýar-da. Diýmek, ýaňky ynsan diýip neme diýýäni şo türkmen bolmaly-da. Ol ynsanlaram kän däle meňzeýär. Şu wagt demesi. Ýöne bir gaty bir erbet zat-da. Ýa türkmeniň namysyny ýok edýär ýa-da genetik koduny ýok etmäge synanyşýarlar diýlen ýalak nemäni men özüm şolar ýalak nemäni alýan-da. Şuňa nemesi gymyldamaýan türkmeni ýaňky ol käte nemä goýberýärler-de maldarçylykda zatda tohum mal diýip köpelmäle neme etmäle. Bu nesil alynjak neme däldir. Şuňa reaksiýasy bolmaýan nemede. Syžak edilen gara köli goýunlar ýalak şeýle seredilmeli bolýar-da, gynansagam. Buny düzetmeli, görmeli, düşünmeli. Bu biziň kökümize neme? Bärde ýaňky kanun, kanun däl ýa başga bir zatlar. Ýa türkmeniň genetikasyny müň ýyllap bäri getirýän zadyň öňünde hiç hili kanunam, tebigatdan başga zat durup bilmeli däldir. Sebäbi şu güne çenli kanun getirenok-da bu zatlary. Aňyrdan gelýän ýaňky däp-dessurlar, bu häsiýetler, nemeler, bu biziň genetik kodumyz şonda. Bilmedim, men düşündirip bilýänmi, bilemok. Hawa, Ýöne maňa gaty aýylganç gelýär bu zatlar. Şuny görüp, seredip, şuňa ýaňky şah damary tyrtyllamaýan ýaňky mollasyndan tut işanyna çenli, gahrymanyndan tut bigaýratyna çenli, akyllysyndan samsygyna, okuwlysyndan bilimsizine o tapawudy ýokdur. Ine, şu gelniň ýedi klas bilimi bar. Ýöne seň akademikaňdan, ýa professoryňdan, doktoryňdan kän esasly we düýpli, manyly zat aýdýar-da. Bu çözler öýdübem demedenok, ýöne ynsanlyk entäk ba diýip aýdýar-da, ynsanlygy aýdýar. Ynsan bolup eşitmeýän adam ynsan diýip hasap edip bilermi, bilmezmi, ony her kim özi düşünmeli. Menä gaty neme etdim, ol entägem ýadymdan çykanok, ol şu bolmasa men Altyn gelni ne tanaýan, ne görýän nemäm däl. Garyndaşym däl, ýakynym däl. Ýöne genetik kodum aýdýar-da, şu bizden diýen. O Sapar aga men o siziň aýdanlaryňyzyň üstüne bir zat goşjak däl. Biraz ileri alyp gitjek ine şu e, döwletnama bar diýip görkezýär elinde. Döwletnama diýmek e, seniň topragyň ýok diýen garantiýa kagyzy, dogry dälmi? Indi bu kagyz nireden gelýär? Bu kagyz Ors patyşasy ilk aýagyny basan wagty, ýagny 150 ýyl boldy. 150 ýyl dan bäri bar Türkmenistanda, e, diňe Türkmenistanda däl, tutuş postsowet topraklarynyň hemmesinde-de e, şu ýagdaý bar. Eliňe bir döwletnama berýär, şu topragy seniňki däl, ýöne ulanyp bilýäň diýýär-de Sapar aga, gyzykly tarapy. Ulanyp bilýäň diýýär. Indi O ors gitdi, garaşsyzlygymyzy aldyk diýdik-de. O biz garaşsyzlygy biz marslylardan aldyk, Sapar aga marslylardan o gideli. Ors diýsek o düşünen oklarda marsly diýeli biz onda. O garaşsyzlygymyzy o marslylardan alan bolmalymyz. E, topragymyz gelmändir elimize. Yani ors garaşsyzlyk bermändir bize de. Entek ýolda. Ýolda mı? Şeýle bolmaly. O Sapar aga ýagny bu e, adam o pikirlener men bu topragy näme üçin diňe ulanyp bilýän. Hatda men ölen wagtymam çagama geçen oga bu toprak. Ýani öldüm diýeli. O çagaň dokumenti dogrulap bilmedi, öýsüz galdy, öýüni ýykdylar ine şu ýagdaý. Gowumy? Näme üçin o beýleki ýurtlarda e, adamlaryň topragy özüne degişli ýykyp ýolam gurup bilenoklar. Ýol gurmak üçin o bir giden çykdajy edip başga ýerlerden aýla aýlanyp geçmeli bolýarlar-da. Ýa. Ýöne bizde näme üçin toprak ýok? Näme üçin o biziň ýaňky e, şahsymyza degişli däl bu toprak. Soň şeýle bir söz orta atypdyrlar-da Sapar aga, hususy eýeçilik diýip. Indi hususy eýeçilik diýmek o şahsy eýeçilik däl. Ine husus sözi hem arapça, şahs sözi hem arapça. Ýöne husus diýmek ýörite diýmek. O şahs diýmek bir adam diýmek. Ýagny bir adama berlen, bir adamyň ýeri diýmek. Şahsy eýeçilik. O bir adamyň eýeçiliginde bolan ýer diýmek. Hususy eýeçilik ýörite eýeçilik. Ýörite diýmek näme? Spesialny diýilýär-de. O ýörite saňa berildi, ýöne wagty gelende ýa-da bir ýalňyşlyk bolanda edeniňde yzyny alýar. Şert. Şertli. Şertli. Hawa, şertli diýmek bolýar bu. Indi men bu sözi Sapar aga Gyrgyzystanda-da gördüm, Özbegistanda-da gördüm. Olaram hususy diýýärler ýerine. Bu milletler hususy sözüniň manysyna düşünenokmy? Ýa Orsýetde-de şonalakdyr. Ha. Belarussiýada-da şonalakdyr. Gazagystanda-da şeýleräkdir. Indi buň nemesini aýdyp bereýin kemine. Ertekisini. Biz öň mekdep ýa uniwersitetlerde kitaplarda okaýanymyz bir sosializm bir ýa sosial adalatlygyň düýbi, özeni, kökeni diýlip kabul edilýär-de. Ýöne indi şu internet köp taryhy, gizli taryhy nemelerem, sekretny diýilýän nemelerem ýüze çykaryp başladylar-da. Onda gaty kän informasiýa bar. Öňem bilinýärdi, ýöne dilden geçme habar nemeler bilen, informasiýa bilen neme edilýärdi-de. Ine şu Sowet Soýuzyny guran, şuň başynda bolan adamlar bardyr. Biziň iň ýaňky neme diýenimiz Lenin, Stalin diýip gidýär-de. Ine Staliniň awtobiografiýasyny okarsyň welin, War zakonan, mafiozi, adamlardan haraç alyp, haraja baglap neme edip ýören adam, o töweregindäkiler hem şoňa meňzeşdir, köpüsi. Ine, şol mafioz nemäň nemesinde gurlan bir döwlet, oňa adyna sosializm diýip berdiler. Indi propagandaň güýjüne serediň. Ine, Stalin Leninem babamyzdy, Stalinem babamyz, Nyýazowam ataňyzdy, bu-da arkadagyňyz. Ine, şeýdip gidip barýan. Sanasaň ýene-de indikilerem ol Arkadagly Serdaryňyz. Bu ine, bu propagandaň işi. Dogry dürs nemeli adamlaram nemelerde çüýredilendir, lagerlerde, türmelerde. Iň bolmanda diri gezip ýörenem bolsa nemeler damgalary bardyr. Halk duşmanydyr. Ýa ýene bir şoňa meňzeş zatdyr. Şeýleräk o territoriýada ýaşaýas biz. Ýeke Türkmenistan däl, bu giden postsowet nemesini neme diýendirler. Hawa, şundan çykmak üçin diňe ýaňky lýustrasiýa diýip biz kän agzadyk, şony etmän şu zatlara birinjiden köpçülik düşünip bilenokda. Nämäň nämedigini. Ýaňky lýustrasiýa bolanda şu zatlaryň hemmejesiniň ýaňky syry nemesi hemme zat açylýar-da. Halk öz üstünden nähili zatlaryň bolup geçenini düşünip bilýär. Onnoňam geçen režimlere, nemelere syýasy baha berilýär-de. Gowy ýerine gowy, erbet ýerine erbet diýip halkyň bir beýnisi, akyly, ýady durlanýar-da. Şony etmän hiç zat edip bolmaýanyny indi şu 30 ýyl gaty aýdyň şekilde görkezdi-de. Şuny eden üç döwlet bar, Pribaltika döwletleri. Latwiýa, Litwa, Estoniýa. Ine, şolaň ýaşaýyş nemesine serediň, şu wagt deňeşdiriň. Onnoň postsowet nemesiniň içinde islendik nemäňiz bilen deňeşdirip görüň. Şo üç döwletiň ne gazy bar, ne nebti bar, ne bir bir meňki bolsun diýer ýalak ýerasty baýlyklary Howa bar. şertleri hem kän gowy däl. Howa şertlerem bir üýtgeşik neme däl. Litwada dagy daş problema dagy ýok-da. Düşünýäňmi? Bu ýeriň altyndan gazyp alýan zatlara beýle-de dursun. Daşyň ýok-da. Daşa çenli getirmeli diýýäňiz. Ýok, ýa bar, az ýeterlik neme däl, bu daglyk ýa nemelik däl, düzlük ýöne giden. Çala bir neme etse-de ýagyş ygal köpräk düşse-de batga bolýar. Şolar ýaly nemeli. Ýöne ýaşaýyş nemeleri deňeşdirip göräýiň. Ýene-de buna bir ýeriňize ýazyň, soň marslylar aýtdy diýip ýörmäň. Ýene on-on bäş ýyldan Litwany bilýän-de hasam gowy, beýlekilerem olardan erbet däl. Ýewropanyň içinde Awstriýa, Germaniýa ýaly belki-de şolardanam gowy baý ýaşaýyşly döwletlere öwrülýärler şul. Ony içindäki ýaşap ýörenlerem gowy görüp bilmeýän bolmaklary mümkin, ýöne men iki ýana kän gatnamsoň her aýda üýtgänini görýän-de. Özem gowy tarapa. Ine, şolaň eden zady, ine, lýustrasiýany, adam şekilli geçirdiler. Öňki ýalňyşlyklary düzetdiler. Ýer alnanyň ýerini yzyna gaýdyp berdiler. Mülk alnanyň mülküni yzyna gaýdyp berdiler. Taryhy nemelerini dikeltdiler. Günäleri bildirildi günäkärlere. We şuňa meňzeş kän işler geçirildi. Bu aňsat zat däl bolmagy mümkin. Ýöne geçdi. Başda kynçylyklaram çekdiler. Ine, 92, 93-nji ýyllarda şolaryň ýagdaýy gaty erbetdi kemine. Ynanylar ýalak däldi. Men kän aýtdym, şu Rigadan, Latwiýadan 2000-den gowrak Işçi mende işleýärdi-de. Meň hemaýatym, mende diýsem, meň nemämde däl-de, biziň hemaýatymyzda, ýagny biz bilen işleşýärdi. Iki müňden gowrak. Ýeke Litwadan, ýa Latwiýadan gelen. Oň beýlekilere doly sanyny bilemok, ýöne Ermenistandanam bardy, beýleki Litwadanam bardy, Orsýetdenem bardy, Özbegistandanam bardy, Ukrainadanam bardy. Işläp ýörün. Ýa bu gaty kän taryhy zaman geçmedik wagtyny aýdýan. 92, 94-nji ýyllar. Günorta, ýa Orta Aziýanyň Günorta Koreýasy ýaly eken-dä. Hawa, hawa. Ýa şo ýyllar, 93, 92-nji ýyllar Moskwada ýa Lenine garşy protest edýärdiler. O eller plakatly, o bizem Türkmenistan ýalak ýaşajak diýip. Indi şu zatlar erteki ýalakdyr. Ýöne men Marsdan gelen däl, men şu wagt Türkmenistanlydym, ony gaty gowy bilýän. Özem Türkmenistan bular ýalak ýagdaýa hiç, hiç ýetjegine kelläňe, akylyňa getirer ýalak däldi. Ýöne ýaşasyn babaraplylar diýmeli boldy ine şolaň nemesi, yhlasy bilen bolan zat. Ýöne bundanam aňryk gitse bundanam erbet boljagy görnüp duran zat-da. O Sapar aga, bundan aňryk gitse. Jehalet aňyrda ne şeýleräk. O taýy o näçe erbet bolsa, o şonça-da düzelmäne gapylar açylýar-da, onam ýatdan çykarmazlyk gerek. Owa, iň garaňky gijeden soň ýagtylyk gelýär-de, şol ýalak. O gije näçe garaňky bolsa-da, ýagtylygy gelýär. Hawa Sapar aga jemläp bileris wagtymyzam boldy. Başga. Ýa bolýa bolýa ildeşler neme ruhdan düşmäň ildeşler bu zatlary nä gürrüň berýäs siziňem bilmedim maňzyňyza oturýamy oturanokmy ýöne biziň gürleşýän adamlarymyz Düşünýäs, indi düşünýäs diýýänler kän. Öň nämedigini bilmän ýörenlerem kän ekeni. Ine, şolar şu zatlara düşünensoň, ýaňky rewolýusiýa siziň kelläňizde. geçmeli düşünjäňizde. Şo taýda üýtgeşiklik bolman, biri üýtgeşik bir zat etjegem bolanda mümkin däldir. Sebäbi şu zatlaryň hemmejesiniň öňi öň ine ýerem şahsy eýeçilige bermek barada gaty kän iş edilendir. Ýagny Türkmenistanda beýleki respublikalardan has öň, özem has düýpli edilip başlady-da. Şu wagt Pribaltikada-da ýokdy şu zatlar. Ýagny ýer-suw reformasy Türkmenistanda bardy. Özem gaty düýpli. Ýöne şuny halk göresi gelmedi, düşünesi gelmedi. Biabraýlykmy ýa-da başga zatmy? Ýöne ýa döwlet nemesinde bu zatlary halka ýetirýän media diýip bir zat bar-da. Indi o wagt mediaň deregine indi propaganda nemesi maşyny bar-da. Şo propaganda maşyny başga zady propagandiwt etdiler-de. Birinden bir şahsyýet ýasamany, Nyýazowdan bir hudaý, pygamber ýasamaga şoňa neme ýykgyn etdiler-de. Ol ýer-suw reformasynyň bolandygyny, başlanandygyny, edilendigini şu güne çenli men aýtmasam entek bir adam diline dalan däldir. Bu-da bir ýaňky türkmen intelligensiýasynyň ýaňky metbugatda işleýän adamlaryň utanjydyr, günäsidir, gerek bolsa başga zadydyr. Buny biz gizläp etmedik. Şuňa gatnaşan adamlar müňlerçe, ýöne müňem diýemok-da, müňlerçe adam. Ýöne hiç kimde ses çykmansoň jemgyýetiň nemesinde-de galan böleginde-de bu ýaýranok. Hiç zat bolmadyk ýalak. Onda bunam üstüňizden traktor bilen ojagyňyzy ekip ýörler. Rahat. Seňki däl diýerler-de. Gynandyryjy. Meň aýtjak zatlarym şol, Kemine. Hawa, Sapar aga sag boluň, ildeşler size-de sag boluň. Ýene-de görüşýänçäk. Sag boluň, saglykda görşeliň.